Harbylara, polisiýalar siziň öz ejeňiz ýa aýal doganlaryňyz Türkiýede hyzmat edip ýör. Ýa süpürip ýör, ýene nämiş edip ýörlerde. Kän duş geldim men şoň ýaly. O meniň agam ýurist diýenleri neçe gördüm. Ýetimçilik edip ýör. Siz öz iliňizi, öz doganyňyzy horlap ýörsüňiz şu rejime hyzmat edip. Siziň eliňiz bilen edilip otyr şu işler. Şoňa göz akyl ýetiriň. O men bir gezek bir ýere işe bardyk. Ýaňky aýdyşyňyz ýaly Bahar hanym garry adam. Biziň gelin gyzlaryň birisi Lebapdan eken. Ýok, has has takygy Dänebilipdi o ildeşimiz. Bir odança gelin eken, ýaş gelin. Ýagny bir 25 ýaşlaryndan geçen. Şu bilen gürrüň edip dursam, menden gysganyp oturdy ýaňky babaý. O meniň watandaşym menden gysganyp otyr. Eý, men aýtdym, näme üçin meniň ýurdumyň ildeşlerimiň erkekleri şunuň ýaly öz zenan ildeşini gysganmydy-da gelip başgalar gysganady? Eý, şeýle bir gaharym geldi, şeýle bir janym ýandy şo boluşlarymyza. Şu dereje aşaklatdyňyzlar biziň ildeşlerimizi. Dönükler. Kime hyzmat edip otyrsyňyz bu dönükligiňiz bilen? Kimiň maksadyny ýerine ýetirip otyrsyňyz? Edeniňiz öz aýagyňyza Ýaňky sykdygyňyz bolar-da, öz aýagyňyzy özüňiz kesip otyrsyňyz. O men ken deme ýaňky gyzy.